Aşgabatdan hususy içlikdäki howlu jaýlarynda gaz ölçejiler oturdularyndan bir näçe wagt soň ýaşaýjylar olaryň biwatdygyny bilip galýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri habar berýär. Hususy içlikdäki howlu jaýlarda gaz ölçejileriniň käbirleri sehel wagt işländen soňra hatardan çykyp başlady. Olardan gaz syzýar diýip anonim şertde maglumat beren habarçy aýtdy. Ýatladyp geçdik, Aşgabatyň Hitrovka ýaly käbir etrapçylarynyň howlu jaýlarda gaz ölçeji gurallary oturtmak çäresine 2014-nji ýylda başlanyp onuň soňky tapgyry şu ýyl hem dowam edýär. Habarçynyň sözlerine görä käbir ýaşaýjylaryň gaz ölçejileri oturdulan mahalyda işlemeýär. Şonu bu ýaşaýjylaryň gaz ölçejileri döwletiň hasabyna çalşyrylyp berilýär. Ýöne oturdulandan sehel wagt soňra biwatdygyny bilip galan ýaşaýjylardan gaz ölçejileri täzeden satyn almak talap edilýär. Gaz ölçeji gurallary oturtmak işi köplenç Türkmengaz Öpçünçilik Birleşiginiň Aşgabat gaz müdirligi tarapyndan gurnalyp, munyň üçin ýaşaýjylardan 260 manat möçöründe tölek alynýar. Türkmenistanda gazyň sarp edilişini ölçeýän gurallary oturtmak çäresi şu ýylyň sentýabr aýynda geçirilen halk maslahatynda ilata gazy, suw we togy belli bir möçörde mut bermek boýunça öňki ýeňillikleri ýatyrmak kararyna gelinenden soň güýçlendirildi. Häzirki wagt habarçy soňky aýlarda öz ýaşaýyş jaýlaryny gaz ölçejiler oturdulan ýaşaýjylaryň hem öz gurallarynyň awat ýa-da biwatdygyny bilmeýändigini aýdyp, olaryň howsalaly ýagdaýdadygyny, sebäbi köp gatly jaýlardaky gaz ölçejileriň ýanwar aýyndan işläp başlamalydygyny aýdýar. Şeýle-de habarçy Aşgabatyň gaz edarasynyň käbir işgärlerine salgylanyp, gaz ölçejileriň biwat çykmagy bilen baglanşykly problemanyň köpçülikleýin häsiýete eýe bolandygyny hem bellidi. Azatlyk radiosyna ýokarda gürrüň edilen ýagdaýlar dogrusynda Türkmen Gaz Öpçünçilik Birleşiginiň Aşgabat gaz müdirliginden kommentari almak başartmady. Ýöne noýabryň ahirinde Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky beýleki bir habarçysy hem ölçejileriň köpçülikleýin we gyssagary oturdulmagy sebäpli gazyň syzmagy bilen bagly ýagdaýlaryň köpelendigini habar beripdi. Ölçejileriň pes hünärli ustalar tarapyndan oturdulmagynyň soň onuň gaz syzyp çykýar, emma bu ýagdaýda ustany soň tapyp bolmaýar. Öýdolandyryş edaralaryň işgärleri bolsa 04-de jaňydyň diýip gygyrýarlar. Bu köp sanly kemçilikleri Aşgabat gaz edarasynyň ustalary soň düzedýärler. Emma olary bir näçe sagatlap garaşýan çaň aýnalary açyp jaýyň içini şemallatmaly bolýar diýip Aşgabatyň ýaşaýjysy öz başdan geçiren ýagdaýlaryny Azatlygyň habarçysyna gürrüň berdi. Ýaşaýjylara öz öýlerinde ölçejileriň oturdulandygyny subut etmezden döwlet edaralaryndan resmi namanyň şolsanda iş ýerinden kagyzlaryň berilmeýändigini 18-nji dekabrda Azatlygyň ýene bir habarçysy aýtdy. Türkmenistanda gaz ölçeji gurallaryň 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan işläp başlajakdygy yglan edilse-de, sarp edilen tebii gaz üçin nyrklar henüz hem halk köpçüligine ýetirilmeýär.